Assalamu alaikum mehriban tomoşaçylar. Bizim her ýerinde jan taglygyny, maşgala we dançylygyny arzu edýär. Bizi eşetdiň bahtiyar zamana ýetire medeniýetimiziň, sunatymyzyň hak howunary gahrymany arkadaly gahryman terdarymyň janynyň tag bilet başlaryň aman bolmagyny iýlur tähkit işlerini hemişe rowaşlyklary etmegini tüýtrekden arzu edýär. Mehriban ýyleşler bir näçe wagt bäri eýem türkmen toýlaryny bir ýokary derejede hyzmat edip gelýän ýurdumyzda meşhur Dolanay toý hyzmatlary şeýle-de bir näçe video hem foto hyzmatlaryny bir halkymyza ýetirýän günüň-gününe özüňiň täzelikleri bilen size hyzmat edýän meşhur Dolanay video studiosy bilen belelikde bir söhbetli büýütenşi gurulary ýanyk etmegi makul bildik. Mehriban ýyleşler gepleşigimiziň bu sanyň mehmany ençeme türkmen toýlaryny Mahmud Owady bilen toýlamyza, bayramlarymyza bedek berip gelýän meşhur aýdymçymyz, toýly işge diýip tanalýan meşhur aýdymçymyz Toýly Owady. Toýuşkam hoş gördük. Hoş gördük Resulcan. Bu ne hadam odamyk getdim. Hay salona daradýan haçan. Salon gerek gelen maňa barýan dara galyp darýan salon ýaly ýa-na no. Bilýän Resulcan. Toýlym hay sadiga atladyň. Men bana köşüde saýdyk ýadymyz. Şonok ýöne köşüde häzirki Olhan Üniversiteti dura. Şo taýdaky saýdyga atladym men ýadymyz şonok nomary. Şo adam aýdym sen ha? Ay saýdyk tuýtynyklar özüm soýadym ha. Mektepde çykyş edýärdim atysy gullukdaşlar bilýärler. Oýunjak goýun bolýardym. Aslında sunugat bada men şo gyýgyryp aýdyp şunime kalbyma goýanna Allah tarapyndan men durup bilmän aýdym bana ejem pahyýar adam käp aýtdyryp gelmedi başda. Biraz görüşdi soňundan öýde ruhsat berdi soň pahyýar. Ýatanýar ýaşdy. Onuň kalbymda bir hili bada men aýdymçy bolarmy pikirlemedem o bir hil boldy. Bir aýdymda şkola soýup gördüm. Ay ona näçinji ýyllar? 2002'de gol soyup gördüm. 2002'de gol mekan gol soyup. Sonra Ebro'da bir gowy. Yani ente oplat yok ama halanın. Hoşgörün gol gullukda da aýdym. Gullukda sor bilýän komentarymda ýazýar. Ondan sonra gullugy diýindikde şu gowy aýdym ýazdym. Ýazgym onu näme aýdym söýüp hakdamy? Söýüp hakda. Ýazmy men halay. Onu gawan ýani aýdym. Onu gawan ýani aýdymda hemme birinji toýa baranda sonda. Bir toýa baranda aýt diýip gowy sesim bar diýip oğlanyň biri şeýdi. Aýtdyrdy beren sonda. Özüň ýani ýalgan bolýan hemme halk ýerine tutda kim käbi diýipler. Toýdy. O hakyky bolanda soň hulu tamamly bir ýerde ýöne bolmaly öýdi. Onu hemme kim gözü mende boldy. Sonda da mende bir zat bar ol diýip ýoşuk bilen neme durgadym. 2002-nji ýylda toýa çykyp başladym. 2002-nji ýylda ýene howaslanıp lar edip aýdardym. Ben 2004-nji ýylda 2002-de ýene özüm üçin nemedi. 2004-de ýene çykardym. Gullukdan gelip çykardym. Gullukda da kän aýdym Nurjan aýdymdan gyýyr aýdyp posta durýar aýdym da. Nurjan Nur Muhammed Mered. Nur Muhammed Mered bilen. Onu Nur Muhammed Mered bilen diýen bagysy Nur Muhammed Mered'iň aýdymlaryny dogandan bagysy köp kişi tanýanlar 2000-nji ýyllarda. Şohrada rawlyjy, Saryar rawlyjy diýip. Seýenligiň tahir ýaly indisk aýdymlar. Kände şoň aýdymlarymdan häzirim birini işledim. Onu men disk aýdym ýöne Şohrat Nenet aýdyp. O tahir boldy. Doganlar rahmet. Onu Şahrukhany meňe soňdan öň koglanlar tanýandyr onu. Şu öwrüm Şahrukhany meňe memnun bolýar. O ýa-da o maňa meň diýär o. Ondan diýjek bolýanym bar o. Aýta Şahrukhany sunuwady güýçde. Şohradym Şahrukhana gowy çalym eder. Ondan Şahrukh klişkeler Şahrukh uraglanlar bilýär tanýar. Ondan Nurjan bilen bir aýdym çykartdy şo tahir ýaly bilen aýtdylar. Yani her kim Nurjany diýip engleş bolar. Onun şonda kommersiýa bardy. Teatrda işleýärdim. Onun teatrda boşlukdum.
Ön kamerski butkolary bolýar da. Oo. Şonu ýöredýärdim işinden boş wagtym men işte wagtym geldim goýýardım da diýärdim. Onu ýol 2007'de 7-nji gördüm ol. O 2007'de öýlenen soň kamerski jagaşlarda açyp teatrda ýöne 17. Ha, telekeçilik bilen meşgul başladım. Meşgul bolýardım ondan. Özüm goýýardım da. Çilikden men sewdadyk, ondan nafitik, ortbalardan nafitik satardım. Zar ederdim. Şu an toyda da hatta görünürler, ýatlaýarlarmy, ýöpleýärmi? Bar o ýatlaýarlar bar. Agam şondaýarly tuwalam ondan ýetikden adamlar tapylyber ýani eken. Ondan ya komentariýa ýazýanlar. O komentariýa ýazýar. Toýuş komentariýa agam men şol sewda edende sewda etdim. Seni kän pep salýarym lan. O şondaýar nafitikler sewda ýazdy şondaýar pepler dagy satýarlykda Dubai pepsi. Ay şu ana içşeňe Sovetski Soýuzyň pepsiniň tagamyny berýär. Menin desem şeýle, bundan şeýle. Ben bilen gazylyp pepsi satýar, şoň tagamyny berýär da. Ödüm de kinalmana ya, men kinalýan. Ey bagsa, men sen men kinalay. Am bu oğuzsan da şeyleri ben var zor çaydan Onu goýaýyn. Yani Ay bu var. Goýaýyn munda. Ay ýene bir şey aýtursana. Ay açyp bilen bolan. Goýaýyn. Ödünne. Ondan Resulcan iýleşdere men şu gepleşiňe tagol çağırdyň. Iýleşdere adam tahyýa duun var ýetir ýok da bu görenim. Nurjan Fakirem bolsa şunýar gepleşik eden bolsa goýardy. Ne bakım ýagdaýynyň içinde 2007'de Nurjan Kamerski'me gelýärdi. Ni night beren ýa. Şuma men ýüregimi dökýär. Dogandamy Müslüman Türkmen dogandamy hemmeňe goýarýan dogandam. Ana ýoşuk we Nurjan geldi. Ay göwnüne rahat ýok da. Aýyndan men ona bir maslahatçyklar berdim. Olam ejel Fakirçe daýdyp durundan aýrylan soň ýa-da çykaram däpdim. Ejeli ağlap berenip bara amanrat daýym ogly şunýalatlar diýdi ýaman gowlatlar diýdi akylly eken diýip şeýdi on men öwünjek bolupdym men gow maslahat berdim da ondan bulan Nurjan Fakirenden aýdym dinledi şonda arslanam maçy oturdy ay toýuljan diýdi onu dinledi de diýdi telefonda taýdym dinledi diýdi munyar sepim var eken diýdi davay diýdi şowda etme diýdi gün aýdym başla diýdi Allah yardımçıyım olsun, gönlüydü başladı, gön şey değildi. Allah, ak pata veren yarlan, Allah yardımçıyım olsun deyip, menem dedim, sının ben aydiyama dedim, arslanım dinle batıyor. Ay ulan, oğu deyip, onu dinledi de, ona bir gerek çala böyle yan verin, Yakup Samrat var ha, ulan dinmek korktu, başkaydınlar dinledi. Demin baryan tonlarına hüret deyip var, bugün yetmeyenden son gitti. Şu makanım bu. Şu adam, şu Nur Halipan aydınlarını aydyardım ya. Yok, men üçün sen yok, lavan ya, son yaz aydınlar terli. Şu Nur Halipan ayhengden aydyardım ya. Aydyardım, son hengden aydyardım. Ondan, Bahadır kön aydınlan dönüyor. Allah deyip bir aydınmayın, tapamok şu aydınlan. Köne de, 5 mi altsan raps, albom çıkardım. O makalım albom mu oldu da? Ondan çıkardım. 5 tane aydın mı ya 5 tane album? Album çıkardım. O tapı bilem o kön albomdan ba. Onun Nurjan dinleýärdim. Men Nurjany goýarýam. Neme sevgili bagşym Nurdy. Onun kendiň diýärdim. Gat kendiň diýärdim. Onun men doganym bardy şokla. Olam dinleýärdim. Sen tuwalam men öwlüp demokda aýdymlaryny goýup doktor bir-birinden nemeden okdy da. Tapawdy fasty ýokdy diýenýär. Ekol sebäbi şokla bilen Nurjan ekol klaslaş deň duşda. Olar kisem 73-nji ýyl beri bile ýalkyma pişkom var, repetisiya var yani ekenlerde. Düşündün mü? Repetisiya var yani ekenler beri. Onu aýdyp berýär, toýda iş göder. Bunda repetisiya ýadyp diýär. Ondan bir dep çalyp şeýdip aýdyp, şoňary repetisiya. Kiçilikden olarda howat ne tapar dip bir aýdyp berdi beni.
Twitter'da Nurcan birinin aydymy görse diye şundan gowaý diýär de ýaş wagty çağı wagty. Aýdyp berýär da. Şon ýa berilen bolmaly. Hudaýdan hakdan berilmese bolanok odo. Hakdan berilýär ene men aydymy taşsyjagam men bolanok şol. Hakyky bolanok. Şo Allah ýene çykarýan ekende. Hudaýdan hakdan berilen bolmaly. Şuma deni dilegeli bilegeli de atıyordum göreyim. Şu albüm o çıkarıyordum 5 tane albümma yitiriydim ha. Onun tarihte ve TikTok takiplerinde şu yağ show ile didalaş. Şunu disko fada ettim. Sonra ile on 5 tane var 65 tane var eken albüm içinde değil. Şu ya gerçekten Google'un için idim ya hakikaten ama 65 tane var. Entegim 70 edecektim yetişmedim o. Men hisseten tank yarat olur başında bolsa. Öyle. Şöyle bir iyileşler müştaklığım öte komentariyada yazıptırdı. Döröcülük işgari düýükçülük oluyor. Eýdem düýükçülük döröcülüge nähil täsir etdiler yaptı. Ödüm döwran 25.00 de. Evet, yankı diýen soraňa men jogap bereyim. Aydymy dörödüp aydym aýdýarsa biz. Joş ýürekden aýtjak bolýarsa ihlas edip. Şunu aýdyp, şondan sen dinleýijiňem lezzet alyp, o tüýü galýar diýär, şonda lezzet alsa, onda şo yankı diýen soraňa jogap bolýar. Duýýan da şu duýgy, şu sen aýdymy duýsa, bilen sen dinläp lezzet alsa, nemaga Hökman derur diýen da. derur. Haýtdy aýdym bolsun. Goşu boy işte tapap ýok. Düýüňi bermesen düýüp bilen ak diýjek. İşin gowet diýär. Öýdýim medadyň bolar diýär. Şo işin gowetjek bolmaly. Atylýardyň düýükçülmi? Duýgutçylygy duýýan köpdädi. Şo aýdymy joş duýup aýdanda nastyýan gow wagty. Şeýle bir aýdýan ol ýöne adamyň keýpi ýok wagty onu edip bilen. Keypin gow wagty, nastyýan gow wagty, şeýle bir duýup aýdýan bolýan, özüňe bir lezzet alýan daşyňdakylaram. Ondan öz aýdanyňa özüň lezzet almaly. Ýürekden çykanda ýürege bar. Ondan şema toýda zatly kän tat duşýandyr. Aýdamda gow edip ýürekden aýdan toýlam başga bolýandyr. İşin gow edýän brat. Şu işin gow edende hem özüň lezzet alýan, hem Aktan nakdaşındaky dinleýijilerine lezzet berýär. Şonu edende ihlas edip işin ondan öňeşme aýdym aýdýan, men şunu düşünüp galdym durmuşda. Öňke udaçyk eden bolýarym, başynda teatrda işlem bolýarym, ondan repetisiýam ýok. Aýna häme ýetişem okda. Indi işin aýdym edýän bolýar, özüň duýup, özüň sluhun güýçlenip, hemme adam işine repetisiýada bu duýdy adam ömürde Turnov edenler, şunda Turnov edip durmaly. Bunda men özüm aslym nide olaýyn, aýdym aýdyp, bundan dönli markada demde de şonýaly. Gençiň dawular markada zadagynda hünnerik goýberýän welin daşyndaky bir sezip galýa, näme kadip. Şonýaly özüm şonda ýüregim joşýar, Hudaý tarapyn joş baýdaýar. Yine de bir komentarlaryň biri. Durmuşuňyzdan aýdym sada aýyrsaň diýe näme galady? Men aýdym sana aýyrsam gözüme getirip bilemem. Aşağı içili gözüme getirip bilemem. Men bilemem. Sebebi bu Allah'dan aňyrda berilip duranda hatta saklap bolanok eken. Atas aýdymy taşsyjam bolanok. Balla diýip bir näme bar? Rejissörum diýseňem bolýar. Adı Muhammed Ballı diýär tawa. Ballı. Ondan alıp şol oglan bir studiýada duşda alyp syýok aýdym aýtdy, goýdy. Ay menen Ballı aýar diýip jaňatdy meni. Ulan ýok, toýuljar men seni 15 günde ýyllara tutaşýan diýdi. Allah tarapyn ýoksa men aýdym. Özüm hünden aýdaryn ýadım ýöne bu ýaly ýene öňküýaly toýlara da çykmak niýetimde ýokdy şo döwür. Aýza bollaly diýip bara. Ondan ýaşlar ýetişip gelýärdi, ondan zorlay diýip. On nesibemde sebäp boldy, şlyapajyk giydirem boldy, barsetde çygarly. Ýokdan şlyapany şuan? Şlyapany aýrdym men. Näme indi boldy maga gerek geldi indi ýetdi günde.
neme üçün yüklenme aşağıla verdim. Geyiversinler silahı. Şu adam diyorlar doğulağım varsa silahı panı gitken diye bazı etken alıp aydım neyde olacak. Inni aydım zaten. Değişmeye saklanacaklar öngmen kulluktadır. Ne ön toyluyor? Ne toyluyor. Ondan değişme de qowar yani özüm aslında adam gülürüp değiştirip değişmeyeni bu yerek var tabi özüm qowuna çıktı da değişip adam yılgırtman qowar yani begendirmen qowar yani Allah Taala diýerim bir benden begendirsen benim siz begendirim diýerim hem ondan niyetim maksadım şodatlar bar. Şu begendirmek birinin qowunu tapmak şu çağa bolaşyn şu çağa aýdym berýän aýdy bilýänler. Şol ay çağa gow dip käbir nemeler aydası gelen nokta menlik diyen daha da ayırdım özüm. Orası yeni görüşüp yeni ayıracak var yani. Onun kim toy oturuşuk diyse de doğulanın diyse de çağırsa boş olsam var ya zanip olsam zanip diyen. Öyle. 2002 yıl aytmağa hüvütsen başladın ha 2002 yıl. 2007 yılda da Nur Muhammed Halifa doğuştun. Hem zapis çıkarıp başladım. Onun aralıkta hem işledim gittin ha? Aralıkta var ama ben tiyatroda işleyedim ama sevdacık eden oluyordum, tiyatroda işleyedim. Şeydi, atlı, ben de bu işi şu Norlun başlamalı oluyordum. Birinci masayım Zafaroz'du. Zafaroz'da tabarak alerdim, sevdacık ederdim. Sonra ondan başka masayımlar alıp başladım. Yani sınıfından şaşıp bilemem. Şu kamerası bile vurmam aydım diyorlar. Ay ben ömrümü aydım diyorlar. Kahvaltı nasıl diyeceğim o gıyırım aydım yani. Öyle aslında kullukta ne şüphen tanıyan olurdu bu ayda. Hem iş aydım geliyor yani. Onu beriliptir de. Berilse ondan durup olan o. Nem esip olsa Allah oğlunu iste sağ olsun. Türkmen doğanlarının yüreği sağda Müslüman. Adimden geliyen hem men var şu şuna doğuluptun Türkmenistan'da bu yerik buraya mihmançılar istem başlayarak şu öyme gaydasın bir hovluk ölüp var yani. No. Doğduk mekanım Türkmen doğandan değişya, gülüşya, gövdü degen o sila hormatın ödüne de bağlı. Ödüne grubu alıp barsan Olurum sana grubu oluyor. Amen mülaqat oluyor. Mağada mülaqat oluyor. Ben yine mülaqat oluyor. Allanmağın yalanlara hayran kaldım kebir adama 5 günlüktür yalan dünya şeytana der dost olmana Salam aleykum Sevden yalanlara salam aleykum Dünyadan doyanlara salam aleykum Baş gökte gidenlere salam aleykum, salam aleykum. Ve aleykümselam. Hay. Ay şumat mustaqlar qowar ya, jana diýerler agam bana diye şunlar qowaýdylar çıkar berdik ara. Muňa manysy ba, qowjaýdym erkim qowar ya, ondan şuma ýene bir kısan aýdym çykardym da, kän aýdym, ýydy kän ölmesem. Dine kribe diýen şekillerini nesip bolsa Ayna janip qowaýdym çykardım. Nesip bola ona aýdyp berim gepleşigimiz. Käde öz döröjülügüm. Yo, döröjülügüm. Doganım fahyryň aýdym. Ol akda indisk aýdym. Doganım fahyr indiski kinolar bilen görýärdi. Aynen şu hindaýdymlar bilen. O hindaýdylar. Olan noktaýym men bu. Ondan şu ayna janip doganım fahyr aýdyp berin. Söýýändiň tahyr ýaly ayna jan. Hindaýdymlardan. Onu şon ýaly aýdymlary Aydan onu men şuma men kiçi wagt arzu eden şu aydınlar aydan dip arzu edýärdim ha. Şul aydınlary Allah jan yüreğime sal uğurne diýär bolup bar ya. Şükür edýär keramat gudrat howla. Allah'ın özü uğurne diýär. Resulcan Allah uğurne etmese hiç tat bolano. Doğru däm diýän. Şuda ýene ýazdylar da. Doğru däm diýän. O gat doğru. Sözen şuda ýene bir ýazdylar. Hatta Norliya. Toyul ağım sen näçinji ýyl? Ýylim aýynlar bar. Ýylim aýtmaý. Men özüm ýaş görýär. Bilýärem da ýöne aýtmaýyn.
Kän aýdasym beren okşan. Ene men bir zat bilen gün-günden ömür geçip barýar, şoňa düşünýän. Ondan ömür geçende de özüm bilen görüşüp, diňe Allah'dan, diňe gowlatlary deýin, diňe hiç kim gowuna degmäýin diýip şoňaly ýaşaýan. Hemişe özüm bilen görüşýän. Hemme adam özü bilen görüşüp, özüne mesela en uly barbat ya özüm bilen görüşmek diýär. Onşa özüm bilen görüşüp, elbetleri goýup, diňe gowlatlary ýyglaýan, gowlatlary ihlas edýär. Ya Ananjaňmy toýlandy? Ananjaň hawa. Alan ýerlerden bolýar. Ananjaň ýöne şoň üstünde de iş ýani az ananjaň bolmaly. Sadalyk edýär dawamy. Bili zannymy Allah tarapyn sade edip döredipdir. Nurjan bizim ganymyzda şon ýaly. Nurjan ýolbars diýip hata edýär Nurjan. Toýa oturuşyna baranda ýolbars giren ýaly edýär. Meňe bardygym şon ýaly edip bolsa. Edýän ýerde men bolýar. Awa. Arada arada toya vardı. Ay namazandan soğuk atıyorsun. Diyoruz yüzünü övmeğin bir kirler. Ay bir de hani zon diyor, hani yaşaya atıyor. Benim değiştik bu olayının oturundan biri. Kaç uğraymadın. Yemedi atıyordun o dedi. Yaşlaydı ara. Atini toyluğunu, toyluğu atini buraya. Ayağım sulum, katı değil yani oğlum. Ama bu aydan okmayı rahat diye de. Yo, ağzım bu ay diye, değişik diye. Ay neyle mikrofonlarla. Dinle şunu ayıklayar da. Nurcan'ın olaydım ayıklayar. Nurcan bulaydım ayıklayar. Nurcan'ın olaydım ayıklayar. Karan aydınçılara geliyorum ben adam. Onun öyle deyip de der oğlum. Şoğuna sağ olay. Sağ ol Resulcan. Hada müyit köşük. Şon adı yürekten aydın mı olmaz o? O şon da yürekten aytdım o. Gowlume deg mesele yürekten aýdýan. Anne Resulcan, hep bol sağ ol filan amra. Men onu sağ ol adam ýüzüne öwmelem der dogry aýdýar. Hep bol işim bilen rahmetim bilen gorkadyr. Hep bol. Söýüşken matematika bilen araňy. Agar Mergen ali pankdan öwrendim ga gitmişler. Aýda mekde oturulma näçe boldy Resulcan o. Ani bir Aýdaýyn. Berkdan sonra ona. İkiňisini ikiň goşýan, onuň 4 aýrýan, 4-üň üstüne ýene 4 goşýan, onuň ýene 4 aýrýan. Mal bolýar da. Onu ýetişme komentarda berler. Näçe bolýar? Söýler. Aynen abi, yeni öptüm ben. 4 bolýar. 4 bolýar. Yine? Goşgy bilen aranlar. Goşgy bilen ama, ben aýdymdan goşgyny bilýär. Aýdymdan goşgy. Ana bir aýdymyň bir näýdi? Bir kiretdim, ýygyny aýdymdan. An bilýän aýdym bolsa, Nurjanyň aýdymlary bolsa. Ana şuna bilýän. Zübeydan naçarym diňle kalbymda armanym maly. Gözlerinden aktıldın gani, zemine bakanım gani. Gözlerinden aktıldın gani, zemine bakanım gani. Bilbilin çekmişin zari, Huvulli ışkın bağari, Hulli hicran pencere, Ağlat minni hanım galli, Hulli hicran pencere, Ağlat minni hanım galli. Günden derdim artık, Yermedin şahani yerti, Rahmet çekeyim ağlat dartı, Nizunum nisanım galli, Ağlat minni hanım galli. Awal. Soýjan. Söz soň sady ýani bu sözün dogry bolmady ýaly. Müştaklygyny dinleýijilerime de o aýdymdan birini aýtdy. Ne diýip bolsa? Söýgaýdymmy? Awa, söýgaýdym. Täze döreden aýdym. Awa, täze döreden aýdym. Alma ulýan aýdym.
açıp nur aşıklara kucağını açıp dur Dilediğim aşkım karışıp dur Alma gülüm kalbimin sen eyesi Aydalanla geceleri saçıp nur aşıklara kucağını açıp dur Dilediğim aşkım karışıp dur Alma gülüm kalbimin sen eyesi Alma gülüm alma yanağından öptüm Alma gülüm senin bilin balta ettim yıkacağım alma gülüm Alma gülüm alma yanağından öptüm Alma gülüm senin bilin balta ettim yıkacağım alma gülüm Sen ömrümün durmuşumun bedeli Ömür birbirine gitip bedeli Yüreklerde adımı yaralı Alma gülüm kalbimin sen eyesi Aydar oğlan gözlerimin kuvvançı Varar bizi sevgimenin anansı Sen mehline dolan kalbimin içi Alma gülüm kalbimin sen eyesi Alma gülüm alma yanağından öptüm Alma gülüm senin bilin balta ettim yıkacağım alma gülüm Alma gülüm alma yanağından öptüm Alma gülüm senin bilin balta ettim yıkacağım alma gülüm Assalamu alaikum deyip ovaydım ama tədəlikdə çıxardım. Onu gepleşimizin şu yerini aytıp verdim. Vallahi inşallah salam aleykum. Siz kim kan? Dedi Nurcan deyip bir oğlan okuyor. Sadi? Ana menem koşandım mazotayda. Ey Sağdın var. Siz ne koşundun lan? Siz ne koşundun? Koşkuluna aramam değilim yok. Ay ağzı koşun diyelim. Ay ben otursam düz ya. No. Düz yan koşun. Düz otursam. Hiç vakit ara. Düz bile bokta. Onunla devam edeyim. Başlayın. Sensin söyür
ayna cane, ayna cano, ayna cane, ayna cane. Görmesem kararım yok men seni günne, aşka deredimin yüreğimde. Görmesem kararım yok men seni günne, aşka deredimin yüreğimde. Hiç sevmedin sen seyenedim, divanani görmedi gözüm. Yüreğim yaralı ayna cane, ayna cano, ayna cane, ayna cane, ayna cane. Aydarın sana yürekte barın, geceler yatma çekerin darın. Aydarın sana yürekte barın, geceler yatman çekerin darın. Diyen sözlerime ananama, senin ezgi dünyada seyelim ya. Yanımla uğrunda ayna cane, ayna cane, ayna cano,